Türkmenistanyň daşyna çykmak isleýän türkmen raýatlarinden edilýän talaplaryň sany we görnüşleri artdy. Täze talap wizasy bolan raýatlara degişli bolup, daşary ýurda gitmäge doly taýýarlyk gören adam Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bilen töhfetdeş bolmaly we psichologiki testden geçmeli. Daşary ýurtlara gitmek üçin wiza alan adamlar ýöriti anketalary doldurmaly, synagdan geçmeli we daşary ýurtlara baranlarynda wiza möhleti dolmanka öz ýurduna dolanyp geljekdigi hakynda dilhat ýazmaly. Bu arada zatlyň Türkmenistandaky habarçylary 29 awgustda maglumat berdiler. Balkan welaýatynyň migrasiýa gullugy daşary ýurtlara wiza alan raýatlarymyzyň ählisiniň sanyny mahkamanyň edarasyna geçirýär. Soňra daşary ýurtlara wiza alan ähli raýatlar etrap häkimliginiň binasyna çagyrylýar. Mejlisler zalyny mahkamanyň migrasiýa işlerine seredýän ofiseri söhbetdeşik geçirip olardan anketa doldurmagy talap edýär. Şeýle-de olary dürli psicholog testleri 4 sahypalyk kagaýlar berip ýazylan soraglary jogap bermegi talap edýär. Di Balkan vilayetindäki habarçymyz şeýle söhbetdeşlikden geçen yerli ýaşaýjylara salyglanyp habar berýär. Azatlyň habarçylary täze talaplary berja etmeli bolan bir näçe adam bilen söhbetdeş boldular. Şol adamlar özleriniň Türkiýe we Gazagstana barýanlygyny aýtdylar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen başly ýaşaýjylaryň sözlerine görä häzirki tertibe görä haýty da bolsa bir ýurda seýahat etmek üçin wiza alan raýatlar soň şol wizalaryny yerli migrasiýa gulluklarynda hasaba aldyrmaly. Endi wizasyny alyp migrasiýa gullugyna baran adama yerli häkimlige ýüz tutmalydygy aýdylýar we her bir raýata gün bellenýär. Etrap häkimligine baranyň da haýsy gün Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň sorak edişliginden geçmelidi aýdylýar. Ýurtdan çykyp çykmazlygy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň etrabynızdaky ofiseri keshitler diýilýär. Şeýle-de migrasiýa ofisерleri şondan soň bize ýene-de gelin bellik edip berers diýerler diýip yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň sorak edişliginden geçen ýaşaýjylaryň ýene biri söhbetdeşligiň geçişi barada şeýle gurrun berdi. Etrap häkimliginde bizi saat 9'da kabul etdiler. Bizlerden ilk anketa doldurmagy soradylar. Anketada düşnüksiz zatlar bardy. Aýal gyzlardan gyzyl şaýsepleri gowy görýänmi? Daşary ýurtly adama durmuşa çykardyňyzmy? Neşe maddalaryna garaýşyňyz nähili? Nähili messengerlary ulanýaňyz we şoňa meňdeş 60'a golaý soraglary doldurmaly boldyk diýip söhbetdeşmez aýtdym. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri bilen söhbetdeşlikden geçen türkmen başly ýaşaýjylaryň sözlerine görä sorak edişlikden soň adamlaryň üç arka maglumatlary hem barlanýar we olardan wizasynyň möhleti dolmanka watanyna dolanjakdyklary hakynda dilhat alynýar. Şeýle-de raýatlaryň sözlerine görä daşary ýurda gitmekçi bolýan adamlara öz wagtynda ýurduna dolanmadyk ýagdaýynda sud işiniň gozgaljakdygy we olaryň üç arka maglumatlaryna jenaýatçy diýilen maglumatyň goşuljakdygy ýaly haýbatlar atylýar. Azatlyk radiosu bu täze düzgünler barada migrasiýa wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Emma habarçymyz bilen anonim gürleşen Balkan vilayatindaky migrasiýa gulluklarynyň işgärleri raýatlardan edilýän talaplaryň köpelmegini ýurtdan gidýänleriň agla we köpütüniň ýygyna gaýtmaýanlygy bilen düşündirdiler. Ýurtdan gidýän uçarlar dolu bolsa gaýdyp gelende içinde 15 adam bolýar. Bu ýurdun ýokary derejeli resmiýetleriniň gaharyny ýetirýär. Olar adamlary ýurtda mejbur alyp galmagyň çäresini görjek bolýarlar diýip anonim gürleşen yerli migrasiýa işgär aýtdy. Türkmenistanda hökümet tarapyndan resmi boyun alınmayan sosial ykdysady kynçylyklar ýurt raýatlaryny daşary ýurtlarda gazanç gözlemäge mejbur edýär. Resmi taýdan 200 000den gowrak türkmen raýatyny kabul eden Türkiýe geçen ýyl wiza rejimini geriden soň başga ýurtlara gidýän türkmenistanlylaryň sany esli köpeldi. Diňe şu ýylyň 7 aýynda 40 000 golaý türkmenistanly Özbegistana seýahat edipdir. Özbegistanyň prezidentiniň ýanyndaky döwlet statistika agentligine görä türkmen Özbegistana barýan daşary ýurtlaryň arasynda santaýdan 6-njy ýerde. Bu aralykda Azerbaýjanyň medeniýetine görä türkmen başydan paromly Bakuwa baryp ol ýerden Ýewropa aşýan türkmenistanlylaryň sany hem köpelýär.